Türkmen medeniýeti goňşy Gazagystanda bolup geçýän soňky wakalar barada dymyşlygy saklaýar. Türkmenistanyň goňşusy Gazagystanyň öňkü prezidenti Nursultan Nazarbayewiň öz ardasy bilen wezipeden çekilmegi bilen bagly Türkmen döwletiniň köpçülikleýin media we habar beriş serişdelerine hiç ýyly habar berilmeýär. Türkmenistanyň döwlet heýetçiligindäki media we medeniýet serişdeleri Nazarbayewiň 19 martda duýdansyz ýagdaýda wezipeden çekilýänligi baradaky habarlar goýunça dymýar. Merkezi Aziýada iň uzak wagtlap wezipe başynda oturan 78 ýaşly Nursultan Nazarbayew 30 ýyla golay wagt ýurdu baş tutanlyk edip 19 martda döwlet telewizioniýasyndan çykyşyna prezidentlik wezipesinden çekilýänligini ma'lum etdi. Я принял непростое для себя решение сложить с себя полномочия президента Республики Казахстан. Men prezidentlik wezipemi soňlamak kararyna geldim diýip Nazarbayew telewizioniýada eden çykyşyny aýtdy. Я был удостоен великой чести моим великим народом стать первым президентом независимого Казахстана. Halk maňa garaşsyz Gazagystanyň ilkinji prezidenti bolmak mümkinçiligini berdi diýip Gazak prezidenti belledi. Bu bildirişiň ýa-ni halkara media guramalary şol sany Merkezi Aziýa giňişliginiň habar serişdeleri bu halkara we sevtara ähmiýetli waka bilen bagly habarlary gyzgyny bilen halk köpçüligine ýetirip başlady. Ýöne Türkmen medeniýetine geçen 2 güniň dowamyna Gazagystanda bolan wakalar barada kelam agyz gurrun edilmedi. 20 martda Gazagystanyň geçici prezident wezipesine ýurdun parlamentiniň ýokary palatasynyň spikeri Kasym Jomart Tokayew girişdi. Türkmen medeniýetiniň bu barada da habar berilmedi. 20 martda Gazagystanyň parlamenti ýurdun paýtagty Astana şäherine Nursultan adyny dakmak baradaky kanuny makullady. Bu üýtgeşikligi Gazagystanyň mejlisiniň 103 agdasy we senatynyň 43 agdasy goldudy. Mejlisiň başlygy Nurlan Nigmatulin bu karary taryhy diýip adlandyrdy. Ýöne Gazagystanda alynan bu taryhy karar barada da Türkmen medeniýetine kelam agyz gurrun edilmedi. Ýöne Türkmen media serişdeleri Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedowyň daşary ýurtlaryň döwlet baş tutanlaryna uğradýan gutluk ýa-da gynanç hatlaryny olardan gelýän gutluklary ýergiderli halka ýetirip durýar. Türkmenistanyň döwlet habar gurulugy resmi web saýtyna 20 martda Özbegistanyň prezidenti Şawkat Mirziýowyň, Kyrgyzstanyň prezidenti Sooronbay Jeenbekowyň we Täjikistanyň prezidenti Emomali Rahmonyň Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedowa ýiberen bayramçylyk gutluk hatlaryny çap etdi. 2017-nji ýylyň 17 aprelinde Türkmenistan goňşy Gazagistan bilen strategik hyzmatdaşlyk hakyna şertnama gol çekdi. Türkmenistanyň resmi habar serişdeleri iki döwletiň ýyry halkara uramalaryň çäklerine hyzmatdaşlyk edýänligini wagtly gaýtalap durýar. Gazagystanyň Nursultan Nazarbayewiň wezipeden çekilmegi bilen Merkezi Aziýada ilkinji gezek bir döwlet baş tutany prezidentlik möhletiniň dowamyny öz ardasy bilen işden boşaýar. Ýöne Nazarbayew häkimiýetdäki Nur Otan partiýasynyň ýolbaşçysy we Gazagystanyň döwlet howpsuzlyk geňeşiniň başlygy wezipesinde galar.